Hemmäňize salam! Dostlar, bu gün size Tailandyň Çang Mai şäheriniň ýakynlarynda ýaşaýan bürünç halkaly gelinler barada maglumat bermekçi. Bu gelin-gyzlar gadym döwürlerde Mýanmaryň gündogaryndan Tailandyň demirgazygyna göçüp gelipdirler. Bu gelin-gyzlar ýaş wagtlaryndan halkalar dakyp başlaýarlar. Wagtyň geçmegi bilen hem bu halkalaryň sany köpelýär. Bu däbiň birnäçe düşündirilişi bar. Käbirleri muny gözellik ölçegi diýip hasaplaýar. Käbir rowaýatlara görä, bu aýallary wagşy haýwanlardan goramak üçin ulanylýar. Şeýle-de bu olaryň medeni kimligini görkezýän alamatdyr. Men hem bu oba gelmek üçin bir günlük motor arena aldym we Çangmaý şäherinden bir sagatlyk motor bilen bu oba gelip ýetdim. Bu oba girmek üçin obanyň girişinde on dollar töleg etjärsiňiz. Okay. You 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 make handmade. Very nice. Very nice. Uh, this one day finish or how One week. One week? Uh, hard. Yeah. Ah yes, yes. Ah yes. Sorry. Ah, how are you? Good. How old are you? Um, 19. 19? Yeah. Oh, very young. Can I be picture? Thank you. And me. Okay. Wow. So hard. Wow. Aýaklaryna-da dakýarlar, ellerine-de dakýarlar. Şular ýaly. Thank you so much. Evet, belki buradan burada. Yes. Hmm. Hmm. Bärde özüme ýadygärlik bir zatlary satyn alyp bu gyzjagaza hem birazam bolsa kömek etmek isledim. Uh, this one 200. 200. Okay. Yes. Very nice. Bulardan alsamkam ýüzleýär. Magnitler gymmadrak eken. Ýöne magnet almak isleýän. Yes. I want magnet but I don't know. Yes. Ýene saýlap bilemok. This best. Okay. Yes. Three people. Three Üç adam. Yes, three people. Yes, nice. I buy this 200, right? Okay. Thank you so much. Şondan aldym 200. Ee, Daha surata düşdük zat etdik alma isledim. What is your name? DC. DC? DC. DC? And and more video? I so many video video because YouTube channel. Okay. Sorry. Okay, this. Yeah, I got to go to DC. Hello. Hello. Ýaňky DC-iň ýanyndan gaýtdym. Şeýle aňyrda-da bar. Ondan soň Hello, okay, okay, no problem. Genjemiz ýatyr. Şeýle. Bärde bir aýdymçy bardy gidipdir. O, çagajygy görkezeýin. Hello! How are you? Good? How are you? Ya gaty gowja dämi? Of. You so nice. Käşgä bir zat getirsedim ya, çagajyga bererdim. What is your name? Kanika. Kanika? Oh, you so nice. Kanika. How are you? Good? You good? Okay. Bye bye. Bye bye. Oh, gaty gowja ya. Kanika. Bärdäki gelin-gyzlar öz dokan matalary, el işleri, ýa bolmasa ýadygärlik sowgatlyklar, şolary gelen syýahatçylara satyp, öz gün-güzeranlaryny şeýdip aýlaýarlar. Şular ýaly el işleri zatlary satýarlar, gün-güzeranlaryny şeýle geçirýärler. Menem şular ýaly bir magnit aldym DC-den. Gaty gowjady, gyz gaty şeker. Hi. El işleri özleri etýärler. Şular ýaly. Hi. Oh, çagajyga dakypdyr. Can I video? Can I video? Thank you. Hello. Hello, How are you? Hey, çok tatlı ya. So nice. Oh, how much? One, two, three, four, five, one, eight. You good? Hmm? You good? Hmm. Hmm. Ya çagajyk. Görüp ogşasyn meni. Diň diň diň. Ha. Thank you so much. Kapunka. Hey, bye bye. Bye bye. Hello. How are you? Şular ýaly. Hi. Nähili edilişini gyzy göreliň. Aýaklaryna, onsoň boýunlaryna dakýarlar. Şeýle. Şular ýaly. Buny näme üçin dakýarlar? Näme sebäpden dakýarlar? Zat diýip geçýär. Hany üç-dört sany sebäbi bar. Biri owadan görünmek üçin, owadanlyk üçin dakýarlar. Onsoň käbir başga birlerem zat üçin dakýarlar. Hany öňki döwürlerde, öňki döwürlerde gul döwürlerinde gul bolmazlyk üçin, hany görmeksiz görünmek üçin, ondan soň görmeksiz görünseler olary gul edip almazlar diýip düşünýärler. Oň üçin dakýarlar. Käbir rowaýatlara görä bolsa, hany ýabany haýwanlar zarar bermesin, zyýan etmesin, hany bokurdaklaryna, zatlaryna ýapyşmasyn, zat etmesin, şolardan goranmak üçin dakýarlar. Şu wagtky wagtda bolsa, biziň günlerimizde bolsa zat üçin dakýarlar. Hany Syýahatçylar üçin, ýagny bular öz zatlaryny, gün-güzeranlaryny şol syýahatçylar bilen dolandyrýarlar. Sebäbi girişde biz, menem töledim, 300 baht töledik, ondan soň we özleri zatlary satýarlar, şolardan we girişdäki syýahatçylardan gazanýarlar. Şeýle diýsiňem aýdyşy ýaly, günüň dowamynda boý her wagt boýnunda durýar we çykaranoklar. Sebäbi eýýäm bular dakyp öwrenişeni üçin, bokurdak zat öwrenişeni üçin çykarsa boýnuna zyýan bolýar. Zyýan-zeper bolýar. Eger çykarmak isleýänleri bolsa-da lukmanlara zatlara ýüz tutup çykarmaly bolýar. Oň üçin aňsat-aňsat aýryp bilenoklar. Sorry. All you make very nice. Yes. Very nice. Genjemiz şular ýaly uzak gün işleýärler. Kapynka, thank you so much. O çagajyklary bar. Şeýle kiçijik çagalardan başlaýarlar. Kiçijikliginden. Sawadika. Hey, how are you? How are you? How are you? Sawadikap. Çagajyga seredäýiň-dä. Hello. Hello. Very nice. Şeýle surata düşesim gelýär-de hiç kim çekmäne adam ýok. Hmm. Hi. How are you? Good. So nice. Wow. Yes. You can hide. Huh? You can. Yeah. Wow. You how so 4 kilo. 4 kilo? Yeah. Me Wow. 3 kilo. You 3 kilo. 3 kilo. Wow. You can try with this. This Yeah. You can this try. now? No. Okay. And this is you can try, but it's so hard. So hard. Yeah. No. 4 kile diýýä, boýnumdaky 3 kile diýýä. Muny dakyp bilersiň, buny daksaň gaty agyr diýýä. Şeýle. And you? You? Home you? Yeah. You live? Stay Very, here, live here. very good. But so hard. 20 or you one, two, three. How much? How? 23. 23. Wow. You sleep? Yes, live with it. Ah. Can see a photo. Hmm? Yes. Shower. Ah. We will bright it every day, every night. Yes. Suwa düşenlerinde. Ah. Okay. Take off. No happen. Yes. Ten more again. You? My No. sister. Your sister? Yeah. Two your sister? Yeah. Ah. Boýundakyny çykarypdyrlar. Sleeping. Ah, sleeping, yes. Ýatan wagtlary gaty kyn. Very hard. Start when we like it. Yes. So my X-ray and me. You wear this really not not long. Shoulder Hmm. down. Aa, ulalýar diýýär şular ýaly. Meň pikirimçe ulalmaýar-da. Öyle düşünýärler. Nice. Can we together picture? No, right? No try? No, no, this is so heavy. So hard. Yeah. Oh, no, good. Just. Ah. Şul bile boýnumy agyrtýar. Bunu daňyp gör diýdi. Oha, beýlekini daňman bolmaýar. Yes. Hereket etjek bolaňda gaty kyn. Arkasy ýok ýöne ýene-de gaty agyrtýar. Şonda bile şeýdip egilip oturaňda oturaňda bäldeňde. You, for you? This, this, this okay? ปาเลยค่ะ Yes. มีมีมีค่ะ Şeýle. ดูดูนี่นี่เอาดูดู You want to put? Look. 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 อุปเดเกน Look. เกนมีตอนนี้ Look, look, look. Me. One. Just one daughter. Yeah. Son. No? One. Okay. Enough. Thank you so much. Bärde hem başga görnüşli taýpalar bar eken, bu taýpalaryň aýratynlygy bolsa gulaklaryny ullakan dildiripdirler. Wow. Ah, you may. Yeah. So nice. Bir hepdäni alýar diýýär. This finish one week? One week? 3 day. 3 day? Yeah. Oh, good. Yes. 3 day. So good. Honey, 3 day. Honey. 3 day. And so nice. You No, not that. Yeah. yes. Wow. Wow. No hard? Oh. Hard. Yes. Bloklarynda. Allajan. Allah kinolarda görýärdim. I look film and you yes live very hard. How children you children you Yeah, you 1 day. 5 5. 5 years old. Wow. 5 ýaşynda edipdir. Gaty zat. Thank you so much. Thank you. Hi. สวัสดีครับ พูดไทยได้ Huh? พูดไทยได้ What? Turkmenistan. You know Turkey? Yes. Dear country, similar country. You from Myanmar? I'm from China, but I born in Thailand. China. I Oh, born in Thailand. I'm Thai. Thai. Oh, But very. the new Thai name Lisu. Bisu. Nisu. Lisu. Lisu. Oh, nice to meet you. Very nice. Can see souvenir from village. Yes. Yeah. Very nice. Can support here cheaper. We make. You may you? Very nice. Can see here everything. Piller diýýär, şans getirýär diýýär. Diýýär, hemme zatda piliň suratlary bar. Bir zat satyn almagymy isleýär-de, men eýýäm satyn aldym ýa bolmasa şuny alardym. Şundan almak isleýärdim, ýöne eýýäm alanym üçin. Elephant piller. Thank you. Şans getirýär diýýär. Şowlulyk getirýär diýýär. Last one elephant. Yes, but I buy something. Buy one for me. 150 for you. Yeah. Last one the elephant. 150 special price for you. No, no people, no tourists. A discount Yes. for you. Last one. Arzana berýär-de. Şeyler aldym ýa. Today we have two different. This? Ah, this? Wow. It's 100 baht. Wow. Can open. We have Chiang Mai here province. We live Chiang Mai. Yes. And this Thailand is 100 baht. 100. Alsam kam. What color do you like? Allah gaty kän We have green. Yes. Which one best? You, which one best? I like green. You like green? Yeah. Yes, me What do you too. like? What color? Yes, maybe. Beautiful packet. Yes. Yeah. Last one. I don't know. Usually every day we sell 200, discount 180, 170, but now no customer. Hey, how are you? Good? Bye bye. You're so nice. Bye bye. You're so nice. Ya. Gaty gowja ya. Of. Bäriniň çagajyklary gaty gowja. Oba dyndy şeýle. Iň soňky baran ýerimde bara. Satyn aljak geldim başga zat bolýan kän zat etdi, haýyş etdi, ýene etdi, gürrüň etdik, zat etdik, almaly boldum, aldym. Şular ýaly neme aldym? 50 bahta. Ondan soň elime men bunu alasym gelýärdi öňem. Şu şular ýaly zady hem aýtdy, bagt getirýär zat diýdi, piller zatlar. Oň üçin hem almak isledim. Ondan soň hem ýadygärlik gor diýdim. Bunu 100 diýdi, 50 bereýin, seň üçin diýdi. 200 diýdi, 150 berdi. Ikisini 200'e berdi, gysgaça. Ýagny biram zat aldym, magnet aldym. Şuny hasam gowy gördüm. Sebäbi zatçagaş magnet. Muny aldym, 400 baht berdim valla. Bu gün motora-da bir giden berdim, girişde 300 berdim, bir giden zat sowdum. Neyse, soň gelmerin diýip düşündim. Zaten munam belki bilmedim. Ejem dakarmy bilemok-da ýöne bu ýerden sowgat diýip ejeme bererin belki diýip düşündim. La bir giden zat aldym ýa. Haýyş etdi, kän haýyş etdi. Al, al diýdi welin menem zat etdim, durubilmedim, aldym. Zaten näçe 100 baht indirim ýapdy, arzana berdi. Walla hemmesinden, hersinden bir zat alasym gelýär-de. Ýagny bolanok, alyp bolanok hemmesinden. Hersem ýaman gowja, adamlaram, adamçyklar, zatlaram gowy. Gülüp zat edip. Ýene bir gezek aýlanyp çyksammykam diýen bilemok. Şeýleje zat goýupdyrlar. Içine gireýin. Dyndy, oba dyndy, belki ýene içine girmegim ahmal. Ýene aýlanmak isleýän sebäbi. La 300 berenime görä. Şeýle. Çagajyklaryň ýanyna baraýyn-da. Hello. How are you? Good? I'm fine. Oh, very nice. What's your name? I am Istata. Istada? Yeah. You? I am Iswui. Wui? I am Isaitu. Oh. Very nice. You stay there? Yeah. Yes? Good. Nice to meet you. Bro. Nämejik etýärler bular? Özleriçe gülýärler-de. Love Ah, yes. Okay, you start. Red. Yes. Yes. Yeah. Şeýle oba dyndy, gaty kiçijik. Bye bye. Çagajyklar, e, bärde ýaňky gelinleriň çagalary. Soram garaşyp dur. Şul öýlerde galýarlar. Şu ýerlerde galýarmy diýip soradym. Ýene bir gezek aýlanyp çykdym. Gaty zat däl, üýtgeşik däl. Derrewjik dynýar. Bir sagadyň gitýär gitse. Ýagny turist syýahatçylyk-da bäri. Syýahatçylyk üçin işte gün güzeranlaryny şundan şu syýahatçylardan görýärler. Şu taýda töledik 300 baht. Şeýleräk. Indem yzyma gitmeli. Hop şeýleräk. Boýny uzyn gelin-gyzlar. Ony görkezmek istedim. Bu zatda gören zadym, hani men buň wideolaryny zatlarynam öň görýärdim. Şonda düşünýärdim. Dostlar gysgaça öz başymdan geçiren duýgularymy aýdyp bereýin. Nähili duýgulary başdan geçirdim göremde. Halkany, bürünç halkalary, ýagny bürünç halkasy ol. Bürünç halkalary dakyp göremde bir hili bogulýan ýaly duýgy başymdan geçdi we olar ony her gün dakýarlar, aýyranoklar hiç hili ýagdaýda. Ýagny biri aýtdy ýatamyzda-da aýyramzok, ýuwunamyzda-da aýyramzok hiç hili ýagdaýda. Eger eýýäm olar aýyrsalaram özlerine zyýan bolýar, sebäbi köp kiçilikden bäri öwrenişip ýörensoňlar aýyrsalar boýny neme bolýar, nähili diýsemkam, zaýyf bolýar, güýçsüz bolýar we saglykly däl, ýagny zyýanly bolýar, olam özlerini üçin, saglygy üçin. Oň üçin aýyramzok diýdi. Oňa bir gezejigem bolsa dakamda bir hili bogulýan ýaly duýgy başdan geçirdim. Meň pikirimçe gaty kyn, ýöne. Öňki wagtlardan bäri dakyp gelýän ekenler, ejesini, doganlaryny, doganlaryny görkezdi. Ondan soň we aýyrmak isleseler aýyrýan ekenler. Men bolsam zat üçin, hany syýahat üçin etýäler bolýa. Hany oň bilen geçinýäler, şu ýerde galýalar, ýaşaýalar, şu taýda işlerem şu taýda zat satýalar. Syýahatçylara özlerini sergileýäler. Ýagny muzeý ýaly gördüm we hany aňyrdan gelýäs welin ylgaşlap oturýalar. Özleri üçin kyn gördüm, men bolsam etmerin diýip düşünýän, bilemok, uly gürlemek islämok, ýöne degmezmika diýýän. Biram hem olar hökman pul üçinem däl, ýaňky biri dagyn kiçiligimden bäri dakyp gelýän diýýä, olar öňden gelýän adat ýaly ýa däp-dessur ýaly bir zadam bolup biler, öňden bärem dakýa, ýöne syýahatçylara açylansoň ondanam pul gazanýa, olam bolup biler. Beýleki zat gördüm biram gulagyndan näme diýdi kaýa piýa diýdi bir zat diýdi kabile diýdi oň gulagy ullakan deşilen aşak sarkypdyr ýagny bäş ýaşymdan bäri şeýle diýýä meň pikirimçe gaty agyrtýa rahatsyz etmeýämika diýip düşün etýämika diýip düşünýän we men şuňa hiç hili Zat edip bilemok, düşünip bilemok we gaharym gelýär, haýran galýan. Dünýäniň nirinde bolsa-da bolsun, hany hökmany suratda aýal maşgala lar kösençlik çekýän ýaly gördüm. Mysal üçin, şony boýnuňda daşamak ýa gulagyň ullakan kesilmesi, meň pikirimçe, öňki däp-dessurlardanam bolsa, öňem etýän bolsalar, kyn gördüm. Ýagny gelin-gyzlar dünýäde biraz kösençlik çekýär diýip düşünýän. Siziň düşünjeleriňizi bilemok, ýöne men öz gören zatlarymdan, düşünjelerimden borla zyýany ýok. Bular bagtly bolsa, bizem bagtly. Ýagny pul gazanýarlar, şuňa razy bolsalar, bizem razy we bu Gülgüne jançka bilen yzymyza gitmeli. Uf, gaty gögerdim ýa, hiç beresim gelenok. Gara bardy, düýn garany zat etdi, berdi maňa. Ola menem aýtdym, düýn işlemez, işlemedik ýaly bir hili boldy. Oňam benzini dynypdyr. Ýene-de aýtdym, men çalşaýyn, şuňa çalşaýyn diýdip çalyşdym. Şuny almadyk bolsam, belki ýolda men ýene bir gezek ýykylardym. Düýn ýykyldym. Düýn Elim, soň aýagym o ýeri daňdym-da, ganady. Işte, ýykyldym gepiň gysgasy düýn. We bu günem buny aldym. Munda ýykyljak ýaly boldum bir ýerde, ýöne ýykylmadym. Garany alyp gaýdan bolsam hökman ýykylardym. Çünki gara biraz agyr gelýär maňa. Bul şu wagt gowy gelýär, men kän sürmäni bilmämsoň. Şolar ýaly gepiň gysgasy känräk gürledim. Ýöne inşallah bu wideony halansyňyz diýip umyt etýän. Bärik gelmek üçin Çang Mai merkezden gelip bilersiňiz. Ýöne bärdäki esasy syýahatçylar üçin ýöne iň esasy hakyky ýaşaýanlary zada ýakyn. Gelmek isleseňiz özüňizi hard ýagny zorlukly kynçylykly ýollar bilen gezmäni halaýan bolsaňyz Mýanmar, Taýland granissasy bar. Şo taýda ýaşaýan dört sanymy, üç-dört sany şeýle kabile bar, oba bar. Olara gidip bilersiňiz. Men olara gitmek isledim, olara gitjekdim. Bärden üç-dört sagat uzakda. I men bir sagatlyk ýoly iki sagatda gelýän. O taýyk bir uzak günüm gider we wagtym az. Sebäbi başga bir ada geçjek bolýan. Iş gürleşdim meýletinçi, oň üçin gitmeli bolýan. Bolmasa hökman otaýyk giderdim. Sebäbi bärigem pul berýäs, hany girişde 300 ýa zat satyn aldyk. Otaýygam zat ederdik. Iň turistik däl gowy ýer. Bolýa kän wideony uzaldyp durmaýyn merkeze gideýin inşallah sag-aman hiç zat bolman barjak ýerime bararyn sebäbi kän ulanmamsoň gorkýanam. Haýalja ulanýan. Bay bay. Dostlar onda näme gitdikmi? Taýynmysyňyz? Men-ä taýyn däl. Janyňyz sag bolsun esasy. Dostlar gitdikmi onda? Oh my gosh, no no no. Aşak gaýtmaly-ow, gorkýan. Men esasy ýokaryk çykamda däl, aşak gaýdamda gorkýan. Waý eje. Aýdyşym ýaly tas ýykylýardym ýaňy. Walla gara motor alan bolsam 100% ýykylýadym şu taýda. We gaty erbet. Gaty gorkdum. Bilmeýän bolsaňyz motor almaň meň pikirimçe. Menem gaty kän bilemok. Ýene aldym we halymy görýäňiz. Nädip zordan ulanjak bolşumy. Dogry gitýäsmi men bir bakmam lazym. Ýaňy zaten ýüregim ýaryldy agzyma geldi. Ýykylaryn diýip düşündim näme bolsa ýykylmadym. Kamerany elime aljakdym iyi ki elime almandyryn elime alan bolsam gönümel gaýtýadym. Neyse kän gep uzaltmalyň gideliň dostlar. Eger bu videony görýän bolsaňyz intäk men diri hiç zat bolanok. Allajan men nämeler edip bilerin diýsene. Aý bolýada özümi her gün günden güne kynlaşdyrýan kyn zatlary özüme tabşyrýan diýen ýaly. Hemme zadym ýerindedirlaý bir zadym galan bolsa yza gaýtmana ýagdaý ýok. Näme diýseň hiçim ýok gaty gowy. Näçe bilen 40 bilen gitýäs. Dostlar öçüreýin bu sagatdan soň açmak islämok baranymdan soň sebäbi muňa zat etjek bolup awariýa bolmak islämok zatlarymy goýýan ondan soň kontrol etýän barýan baramsoň açýan. Baý baý. Dostlar aýagymyzyň aşagynda motor barka ýene bir ýerik gideliň diýdim gaty gowy ýer düýn agşam görüpdim ady Dantewada we ýolumyzyň ugrunda oň üçin telefony zarýada goýdum oň üçin 5 munt diýä motor bilen otaýyk gitmek isledim otaýam gowy diýdiler onda näme otaýyk gideliň. Barjak ýerime 4 munt galdy şeýle bir bazar ýaljak ýer bar eken. Şu taýda kofeler zatlar 20 bahta satyp durlar ýaman arzan. O taýda 10 bahta 5 bahta marojnylar bar. Ýerli halkyňky. Ýöne men bulary alanymdan soň gördüm. Sol aldym 32, bunam 35 aldym. Bir giden banan, bir giden berdi ýöne bir gidenem iýdim. Bilen bolsam o gapdalda 20-25 towuk but zat satyp dur ekenler. Ondan alardym. Neyse gaýdyşyn birini alaryn belki. La, Tailand biraz gymmada patlady biziň üçin. Gymmadrak çykdy ýöne zyýany ýok. Yapjak bir şey ýok. Görnüşi görkezmek istedim. Gaty gowy gördüm menä. Şu agajy biram şol agajy ýaman gowy görýän. Şeýle. Dostlar gelmeli ýerimize geldik. Bulam bularam gelipdir hälki turistler. Men nirik gelsem gelýärler bularam. Girişi bar 80 bahtda. Hello. This. Valla Tayland meni gedaý goýjak. This? Yes. Okay, follow the yellow sign. Okay, thank you so much. Ya gaty gowy adamlary. Bile nämeler bar görelim. Ya men nirik gelsem gelýärler e, şu bir gök awtobuslara. Göräýiň da gelen ýerim, oýun etmäýiň da. Wow. Oýun etmäý da Batyr. Nasıl ya? Wow. Bunu göräýiň da şeýle salowy göräýiň da. Gaty gowy. Salowy göräýiň da gaty owadan. Suw bar-a gaty tämiz da bar-a. Içi jeňňel ýaly bir hili tülede gidip barýan şu wagt bolýan şoň ýolunam. Wow. A men bärden bir sagat tutar bilmeýärler meni bärden. Gaty owadan. Tülede bir gideliň. Suw gaty arassa ýa seredäýiň-dä. Çüýşe ýaly suw. Içini görkezeýin biraz. Şeýle gaty owadan emeli şaglawuk. Şular ýaly. Jeňňeliň içi ýaly edip edipdirler. Suwam gaty tämiz, arassa. Bu gapdala serediň. Şeýle. Içi gaty owadan, 2 nokat 40 2 dollar 50 sent ýaly bir zat bolýar we bärde gowak ýaljak edipdirler içini. Äý ýykylýan men. Gönümel. Wow. Oýnatmaýda batyr. Wah, köpi wan. Gaty gowy. Käşgä biri wideo çekse ýa. Birini tapaýyn. Ýaň biri neme diýdi, sen ýaman owadan ekeniň pylan pylan diýdi, şony tapaýyn wideo çekdireýin. Wow. Gaty owadan içi. Göräýiň-dä. Şeýle işlerini görkezeýin. Içini bar-a jeňňel ýaly edip goýupdyrlar. Owadan. Bu suwy göräýiň-dä. Gaty owadan. Adyny ýazaryn, Dantewamy bir zat bolmaly ady. Şeýle bir ýer. Wideo çekdirmek isleýän gaty owadan ýaňky girişi zady bara. Gaty owadan-da. Suw bolansoň gorkýanam ýykylaryn diýip. Sebäbi köwşüm biraz taýdyrýar. Şeýle. Şeýle güller zatlar bar. Ulumyka bu park? Wow, bulary göräýiňdä. Gaty gowja ýa. Şuň ýüzüne bir zat bolupdyr, nemesini lensini çalyşdyrmaly. Şeýle. Hawa, lens çalyşdyrmaly. Agajy, öýjagaşlar, ýokaryk çykylýan zatjagaşlar. O taýyk gideliň, o taýda bir zat bara meňzeýär. Tree house bolýar. Bambuklar bar o taýlarda. Bärde näme bar? Wow. O ýerde-de şaglawuk bar. Güller, zatlar. Gelneje işläp dur. Hello. What is this, you know? This flower? You know? Ýok, iňlisçäm bilen adamlar bilen düşünişjek bolýan menem. Wow, bärde üýtgeşjek zat bar, geliň gireliň. Wow. Bärimi? Dur dur dur. Wow. Telefon bilen çyrany ýakaýyn. Seredäýiň-de. O, zarýadnyga çenli bar. Telefony zarýada goýup oturaýyn. Taýdanam bar. Bärik giriş ýok öýtýän. Ýokaryk çykýar. Bäri näme? Ha, bärem ikinji gat bar. Şu taýdan girmelikä? Giriş ýok. Ýoga meňzeýär. Hmm. Şu taýdan ýokaryk. Bärde näme bar? Hmm, ýaňky ýerden çykdyk. Geliň gyzymyza gideliň. Aýdyň keç pelegiň işini. Çykyş. Zat ýok içinde diňe gowak. Ha şu ýerden ýokaryk çykýan ekenler göreliň. Nämeler bar. Haý. Ýokaryk müneliň. Ýokaram hiç neneň däl, gaty gowy görnüş. Bärik. Bärik nädip çykýaňyz? Şeýle. Walla puluň bolsa gaty gowy aýlanybermeli hiç işlemän zat etmän. Puluň ýok bolsa kynrak. Görüň aýdyň keç pelegiň işini. Walla size görkezip çykaýyn. Gelmek isleseňiz geliňde men gördüm zaten üýtgeşik zat ýok diýen görjegiňi görüp şeý diýen bol. Ýaňky şawlawy gowy gördüm. Başga-da dynmady intäk. Agaçlar. Tailandy bilýäňiz dostlar, turist işte syýahatçy şolardan pul gazanýalar. Näme etsinler bularam bir zatlar edip pul gazanmaly, günüň güzeranyny aýlamaly. Syýahatçylyga üns berýäler oň üçin gaty kän. Güller. Ha içinde düş surata düşübem bolýan eken. Menem düşjek walla. Hol oglan meni ýaňy surata düşürdi şony haýyş edeýin ýene. Meniň maňlaýymdan kojaman düwürtik çykdy ullakan. Ha dostlar zat etmäň aýyplaşmaň ýarym türkmen ýarym türk gürleýän çünki sebäbi zat edipdir garyşýa wagtyň geçmegi bilen. Oň üçin izwinite pažalsta. Dostlar ýaňky ýerden ýokaryk çykyş bar eken. Oňa çykyp gören bolýas. Nämejikler bar näme üýtgeşik bar. Walla merdiwen şde ýöne owadanlanan merdiwan merdiwen. Ýa burda surata düşmek isleýän ýa. Ýa ýeke gezmegiň gowy taraplary neme islän ýeriňe gidip bolýa islän zadyňy çalt bolýan ýok oňa gidelýän ýok ýöne Kyn ýeri surata düşmekde problem. Birilerine haýyş etmeli bolýar tapyp. Şeýle dostlar bärem ýokary. We güljagazlar zatlar. Bärde surata düşdük wideo düşdük indi aňryk tarap näme görmäne näme bar. Bu gülleriň adyny hiç bilemok. Belki internetden gözleşdirerin. Tapsam ýazaryn. Şeýle we ýene bir owadan şalawuk. Belki aňyrsynda has owadan bolup biler. Gideliň. We şu taýyny göräýiň-dä, jeňňel ýaly edip edipdirler birhili. Şeýle. O gorky kino, gorky filmlerindäki ýaly edişdirip edipdirler. Duman çykyp duran. Telehonyny-da alaýyn. Serediň şu keýgokara meňzeýän birhili. Keýgokara ýaly. Dostlar gynanjynyryjy tarapynam aýtmaly bolýar, şu GoPro-dan ýagny şu jenewerden, kameradan meň janym dynmady, gutulmady, oň üçin Muny şu taýdan aşak elbetde atamok, ýöne atasym gelýär. Sebäbi ýok zarýadyň dynýa, ýok sim kartyň error berýä, ýok o bolýa, ýok doňýa. Ýani bilmedim kamera alsaňyz gowy edip gözleşdirip zat edip alyň, sebäbi düşünmedim. Ýani problem hemişe problem bu gün wapşe problem boldy. Oň üçin bilmedim. Belki bir ýerik işe girsem buny satyp täzesini alaryn diýip düşünýän. Şul owadan ýerem görkezeýin dostlar. Suw ýöne gaty arassa görünýädä. Ýa-da gowak ýaly zatlar üýtgeşik zat ýok. Kän a ýene gaç. Tas GoPro gaçýardy bara. Şeýle syýahatçylar gelmek üçin, görmek üçin, pul gazanmak üçin şeýle emeli şawlawuklar, emeli zatlar edipdirler, park edipdirler, seýilgäh gurnapdyrlar. Gowy meň pikirimçe gowy ideýa bular pul gazanmagyň ugurlaryny bilýär tailandlylar meň pikirimçe her ýoluny gözleýärler iň bolmanda şeýle gaty owadan. Ýagny syýahatçylary özlerine çekmek üçin her ýoly deňeýärler, sebäbi başga olaryň gelin-emesi ýok, pul gelýän ýeri ýok başga. Şeýle zatlary döretmeli bolýarlar özleriçe we gaty ukyply adamlar bar we men Aşak düşmeli ýykylmanjyk. Bärinem şeýle görkezeýin. Şular ýaly. Aý. Zadynam çekip alaýyn görmäkäler. Bäriniň zady gowagyň içi hani bular zatlar çykyp durýar-a şolarmyka diýýän. Içi şeýle emeli ýol bilen edilen. Bärde-de o şaglawuk o gapdaly. Ýapylýar ýalňyşmasam, sebäbi şaglawuklar durduryldy. Ýürejik ýaňky o taýdadym. Şeýle dostlar. Başga-da zat bardyr öýdemok. Ýene aňryk gidip görjek. We gapdalyndan deňiz, deri, deňiz diýýän, derýa geçýän eken. Şeýle. Derýa. Ah, Tailand, Tailand. Men gidemden soň seni göresim geler. Sebäbi bilmedim ýa. Kän zadam ýaşadym Tailandda. Hany şanssyzlyk ýaşadym ýöne şonda-da gowy gördüm. Owadan ýerleri kän. Seredäýiň-dä. Geçiler. Tailand geçileri. Sawadikap. Birini alyp gideýinmi? Geçimi kaşy serediň. Oň özem kiçijegem bolýan çagasy bar. Wow. Üýtgeşik. Kiçijiklere seredäýiň-dä. Dostlar bilmeýän bolsaň çekme diýmäň sebäbi menem öwrenýän täze öwrenýän. Şeýle. Walla suwlary zatlary ýapdylar meň daşymdan gurup gitmeselerem biri. Towşanjyklary görkezeýin. Waý waý. Muňa seret. Suw içýär. Towşanjyklar ullakan. Ha, dünýä sen nähili owadan ýer ekeniň aslynda. Ýalňyş bilipdiris. Bay bay. Dostlar onda näme öýe dogry gideliň. Inşallah sag-aman bararyn öýe. Gülgüne ýyldyrym meni sag-aman äkitsin inşallah. 46 mundumyz bar ýöne o 46 munt meň üçin 1 sagat 30 munt 90 munt ýagny haýal sürýän we gaty gijä galmak islämok. Onda näme baranymdan soň Zat ederin açaryn. Inşallah hiç hili problema bolmaz ýolda diýip umyt etýän dostlar özüňize gowy serediň baramsoň eşek ýene bay bay. Dostlar men geldim aslynda bir sagadym bar ýöne gaty ýadadym ýa gaty ýadadym tabşyrjak pasportym zadymy yzyma aljak. Walla gaty ýa gorkdum wara ýolda ýagyşam ýagdy şeýle gözümiň içine içine girýä ondan gatam sürýän ondan soň wara gorkup gorkup zordan geldim şu taýyk gelsem gelsem diýip diläp ýagny birinji gezek bular ýaly uzyn wagtda motor ulanýan ýagny bilmedim Bir günüň dowamynda ulanypdyryn. Ýa mundan öň hiç hili beýle ulanamokdym. Azajyk-azajyk, işte on munt, ýarym sagat zat ulanýardym. Gidiş, geliş, walla haýal sürdüm, zat etdim, maşynlar ýeneler iki sagat zat, dört sagat zat bolandyr gidiş, geliş. Ýöne gaty gowudy. Ýani motoryň bolmasy has gowy, ýöne biraz känräk ulanyp öwrenmeli, bolmasa şu gün irden birinji gidip barýarkam, gidip barýardym, awtobanda biri gapyny açdy, şeýle duran maşyn, awtoban däldi, pardon, şäheriň içinde gapyny açdy, menem birden gapyny açdy, menem şeýle-şeýle bolup tas ýykylýardym, ýöne aýagymy goýup ýetişdim. Ondan soň beýleki şu taýdaky düýnki alanym şudy. Ony alan bolsam, men bilýän 100% ýykylardym, bir zat bolardy, sebäbi gaty agyr oň üçin. Biram nemeden aşak şeýle düşemde gaty kyndy, büdür-südür, onda-da bilip otyryn ýykylardym diýip düşünýän bu bolan bolsa. Şoň üçin kiçiräk gowudy. Bu gün şeýle ýapýas. Başga-da bir şey diýemok. Özüňize gowy serediň. Wideony halasaňyzam şuny ýaly basyp agza bolup teswirlere öz düşünjäňizi ýazmanam ýatdan çykarmaň. Siziň her bir şo zatlary etýän her bir şo zatlar maňa peýda oň üçin menem dowam ederin sizem gollasaňyz bay bay. Şeýle agşamlary naharlary bar eken gaty arzan. Menem bäriniň meşhur naharyny sargadym. Sowam diýdim adyny ýazar. Gaty arzan gowy. Şrimpli näme kasolaram ýetişken. Men näme sargadym? Chicken kaso sargadym. Şu gaty gowy. Arzan.